Näme diýen? Olmasa haşa etdik Hay haş etdim. Hemen o haş dedim. Hay onu näme? İşte dur sen bar ver Halilcan hemen gel yana. Bolýa ýeglendim. Ha. Tutulluğa. Ağam sen verdim yetme. Ey inim, hana aydan näme boldy sana ho? Näme boldy Nuray? Bolmady ağam, bolmady. Gitti bar puçdy. Bah. Näme boldy? Kim etdi ho? Kim etdi inim bir öňür şadyança bir begenip gülüşüp gördük. Näme boldy? Bir kim etdi? Näme? Nire etdi? Madama yanımdan ayramokdum. Aytmanzy gitti de ağam. Elime dama biledik. Biz ayrılamdoktuk birbirimizden. Gel bilmeyen Nurka Konyal bolsagly. Bir iyil günün derdine yarap bir iyilin günün alkışını alıp berenon. Gözüňe getirden, gözüňe getirem. Aytma nimen. Gaty udar boldy bana. Ula keçe kömegi diýet diýen. Ay hawa diýet ol ýa safa ýok, kimen bolsa bir derdine yarap berendi de. Hay inim wah. Ay gayrat et o bulatlar geçip gitýär de näçek bulur. Bir geçip gitdiğime şo galayjak ýalyp bu turda inim gayrat et. Hani bey değil mi? Sen ara. Bir doğa dile okal. Goğulat şolan. Ayağın peydası olmayın. Neyme doğa atıyorsun ay? Atatının adını ait atatını. Kimin? Atatının adı, atatının adı. Ay menon atatın. Nereden tanayın ha? Öyle öyle adını var ait doğa dile okal ha. Öyle adı mı? Öyle adı. Oka cüm. Ananla cüm. Ha? Haul, cüm. Vapayen ne mi? Eso vapayen ne gitti İhsan o ağam ben son sizi otur. Hey, ne aladım seni? Ay, bak gel. Hemen yarmaya. Vah, ara. Bayram bolle öje tavra minne. Nämen je tavra? Ha? Ferhat? Turbo tut. Turbo tut pürçön berdi. Turbo tut. 10 tane je tavra koydu. Başka mevki prizler ama yani 10 tane je tavra. Maşin görünüyor yani. Näme bu? Oğlum näme aks ýaşmy edem. Kaýsa. Näme haýş? Aýdyp bırak. Oňjak gerekmi? Ýok. Ha. Kaýdana pul saýdy. Kardyna pul näçe gerek? 20 man. Kaça mer jonum? Gerek bolandy. Gerek bolan. Me 100 manat bereýin. Sag ol. Näme bol? Gerek boldy. Hocam, bizce 2 yıllar bilen men teklerim de filmle ama kadar Min radim. Önkünnaga yok oğlanlar bilen gece banyaga gitmek, eğitmek, kıyılarla yazışmak o zatlarına yadından çıkaramak kılıyadaydı. Özüňem şu at kışlayan işini üt götýän mi nämetýän bilemok. Oğlan bilen gysawşenne birinji kim başla diýmeli? Oğlum. Oğlan. Näme üçin? Женщина всегда прав. Шайтин. Eger
Qıydınky dipraw bolsa näme? Qıydınky nä dogry bolsa? Nä dogry bolsa? Şonda da oglan başda diýmeli. Şonda da oglan. Oglan näme üçin? Neyse, gıydan oğlum biraz geçimrak olsa, aman. Oğlum, Näme üçin? ayta gıydar oğlanlardan has nemeden o ejiz boldy. Eger qıyd günahkar bolsa, Gıydı günah kar. Ay, şona da gıydar. şonda da oglan diýmelmi? Aw, Oglan. Näme üçin? Qyyd näde bolýa? Qydyň näden çekmeli? Şu qıyd günahkar bolsa näme? Qyyd günäkär bolsa oglan näden çekmeli? Edetmenin sesaya. Vapse da kılım. Men adım sen telefonda näme diýip belleňi dogry göräýin. Dur men sana jaňa de. Ewa. Dur edetmen düşünürjek. Düşündirmek näme gerek? Honda diýip dura ataýdy. Hondamy şu? Hyundai, Hyundai. Balla kılım meýtgede. Ne der o, ne der? Yine öýlenjegim diýen bola näme maşyn sürýän, näme bilem o. Menin adyny ýürüp diýdim. Iki dünýäme gerek diýdim. Okey wa. Bay bir haber bilin geldi beýler. Habar çıkma. Ay, aytmasam tınama. Aytmasam çakkın. Aytta beýdi kıyınama meni bu. Tiri tu. Çağırmayon. Çağırı. Ay gotoran neni işletler. O kıyt ayağımaz kalan değişleri atarıp yöre. Gotoran. Ay şu at bilýän bol barıp ýatan hili ýolak. Hilen ya. Ay tuğ etdim yakamı Ay tuttum. benim yakamı tuttum akıl. Sıppık atarıp yöre. Gotoran. Kivani. Gelsen o yani islan elle. Hani? Ortaga edilýän. Kivani. He. Komşu ilamanama gelipdir diyelim. Akıyda çağılan pampersini alıp yöre. Gotoran eyle ýoly boldan sonra. Egnindäki şobarbat borkazna beret. Kirakıp dur yakasına da Şunayt bana ayağından yerekti. Ayağını sıkla seyretmeler bakları. Ayağının bana eğli diýen. Ödüzne girdi bilen ha. Gotoran. Eylem ne ki o tarana kapalı. Bak niyeme kelliğen. Kivani. He. Zommuğa giredeydi. Çommuk. Bay yüklenip duray ondan kendine abim. Ay masafir neyikten. Şimşat illa tanır mı? Gotoran. Ayağının puluna yasap yerden bol soğuk. Ay mayalım pullo yasayan erkek amır erkek mi? Yoho, ne gerek kaldı adalanak mı? Begen sporttan skip kaför yapıyorsun. Ay şu tezir marketimizde de her hıyla adam geliyor da. Kıyvani, onun aylığıma geçsendir. SMS geldi mi eline? Gelli oğlum. Ay bunu elin atsar. Hemen kefana geçti. Bunu iyi sor bana bana var el sakalın atsar bana. Alo atavazan, assalamu alaikum. Qom taplar ho, bamın. Neyli efger gidip berdim. Ay näme diýen? Klient ýokdyň ýa-da ot ýerine günde bersäň. La snamramy. Balloklarny daway tamança. Jaňlaşyp dura ýetme. Ya, biz ataway jaňa. Kim? Ýok diýip bolmadymy? Assalamu alaikum. Ataway näle gowma, bamyňa. Gowdam zan saglyk geçip durma. Näme haýsy, näme haýsy? Ýykaýdyň aýýan alay. O bu erkek bolaýdy. No ýöne döwürjaň edip pulokla diýip bolma. Men üçin gulluk etýäňmi diýen men düşünemäklay. Gulluk bama bu ma sadigo. Men gulluk ejen ýöwürle mara. Men Çehoslovakiýada gulluk etdim munýa. Ýumagdyň. Ton koýadek jol bolýarmy? Bolmajyň bolduňyz-da ya, bolmajyň. Ýok diýär men sorap jaňatdy. In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go in your
find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love I find my forevermore. Find my forevermore, the more. Through every storm, you're my guiding light. In your eyes I see the stars align. With you I'm whole, with you I'm complete. In your love my heart finds its beat. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love I find my forevermore. In your arms I feel alive. With you I soar and thrive. A love story written in the skies. In your love my spirit flies. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love a love story in mid-free storm. You're my guiding light. In your eyes I see the stars align. With you I'm whole, with you I'm complete. In your love my heart finds its beat. Everyone, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love my finds its beat. Every walk, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love my heart finds its beat. Love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. In the still of the night I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love I find my forevermore. Alo. Alo? Stomatologiya sizdingmi? Alo? Alo? Find my forevermore, the more. Through every storm, you're my guiding light. In your eyes I see the stars.